Assalamu alaikum, hormatly watandaşlar. Türkmen Owaz teleýaýymy öz işini sungat söhbetdeşligi atly aýdym tazy din jarşypleşigi arkaly dowam edýär. Mehriban adamlar, biz bugünkü sungat söhbetdeşligi atly aýdym tazy din jarşypleşigimizi Türkmenistanyň at gazanyn artisti Maýa Kuliýew adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly mugallymy Aýgül Ýagşyýewa bilen taýýarlamaklygy maksat edildi. Aýgül muallim, hoş gördük gepleşigimize. Sağ olun. Ine arkadaşly watanyň her günündäki täzelikleri, täsirleri, gowy günler duýup biz dörejilik eserlerini döredip halkymyza ýygyderli ýetirip gelýär. Ine bugunam çaý başynda siz bilen buýtançly gurrundaşlygy halkymyza ýetirmek meýilleşdirdik. Siz özüňiz muallim, hem mehrem ene, hem bagşy arkadaşly watanyň owadan günlerini öz owazyňyzy, hiňiňizi, tebiýi zekiniňi sazlaşdyryp ýyleşlerimize wasp edip ýetirip gelýäňiz. Ine häzir siziň aýtjak buýtançly gurrunlaryňyz hem hoş owazly nagmalaryňyz hem hemmämiz üçin ýakymly bolup dur. Söhbetimizi arkaýyn başlap berdiňiz muallim. Sağ olun Ýakup. Biziň arka dagly ýurdumyzy, biziň gözel Türkmenistanymyz hemişe toýlara, bayramlara wetlenip gelýär. Biz inha şu öz taat sungatymyzyň eýesi bolup, şu dutar taat guralyna erkedip öz gözel parahat asuda ýurdumyzyň ähli künjüklerine çykyş edip bilýär. Biziň her birimiz öz döwrümizden, öz sungatymyzdan, öz kärimizden lezzet alyp ýaşaýar. Öz kärim arada aýtsam, şu Maýa Kuliýew adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bir näçe taliplara şu dutar taat guralynyň tälim berýär. Şu dutar taat guralynyň iňçe tiltimlerini, iňçe ýol ýörelgelerini, ähli halipalardan bize miras galan mukamlary, şirin owazlary, aýdymyň heňlerini şu taliplarymyza öwredip häli şunny şolara tälim berip gelýär. Biziň taliplarymyz hem hiç açan şu zatlardan üzüňe däl. Sebäbi baş halipamyz arkadağımız var. Arkadağımız her bir işte, her bir kärde görüm göreli mektep bolup durýar. Biziň sungatymyz bilen baglanşdyryp aýdanda da elbetde hormatly arkadağımız häli şinni her bir bayramlara özüniň
halkyna sowadyny ýapýar, aýdymlaryny terpa etdi. Gahryman arkadağımız şu Dugtar Sadural hakkında bu cümleler beyan edýär, öz eserlerine de tak geçýär. Toylu günüm şahatlygym diýär, gamly günüm sırdaşym diýär Dugtara. Dugtaryň owazy aýratyn adamyň ömründe täsirli heňi we adamyň kalbyna, yüregine, aňyna, ýadyna ýaşaýan ençeme Dugtarda çalınan aýdymlar bar. Dugtar Saduralyň wasfyny ýetirip şahyrlarym ençeme goşgular döredipdirler. Sizem Dugtara bagşlap ýöýte aýdymlara döreden mortaňyz gerek. Ol goja senetkär babagamlaryň diýip eýem gelibäşipiň sözüne şol goşgy bizim halipalarymyzyň dillerini aýdym bolup çuğur kunam ýaşap ýöre. Şeýle ruhlanyrjy, kalbyň göterjy, göwnüňde gül gowurýan aýdymlar bizim dünýämizde, durmuşymyzda häçin ýanglandy. Elbette, hormatly arkadağımyzyň parahatçylyk taýdy, dostluk, dogonluk taýdy diýen kitapda şu Şükür Bagşynyň parahatlyk ýoly bilen öz ağasyny bennilikden boşatmagy, biziň türkmen taýdymyzyň, türkmen sunwatumyzyň ne derejede ýokarda sarpalananyny görkezýär. Şondan hujulanyp badalyp bizem anha şu Dugtarym diýen eseri Rahmet Seýidowyň sözlerini gelle uğurlaýyň taýdyna özüm şonu işledim. Elbette şoň başynda da ýanky belleşimiz ýaly Şükür Bagşy öz ağasyny bennilikden boşadanyny da bir näçe saallary özüçe gulam bilen bilelikde bätleşenini ýerine ýetiren eser bar da şondan bir bölejik allymda menim kebelecikliň bir gaýp uçganyklaýan görnüşini göz getirdim de men şonu goşmagy makul bildim. Olam gollanyrly elbette öz kärdeşim Durjemal Çaňlyýewa da hemişe aýdym ta döredemide birege maslahatlaşyp Durjemal Monştaýny eýleräk etsek, beýleräk etsek nähil bolar ka diýip şeýt maslahatlaşýar. Maslahatly don gysga bolmaz diýär-de hemişe bir birege salyp maslahat salyp şeýdip aýdymlary işleýär. Elbette olam ýerine düşýär ka diýen halk köpçüligi tarapyndan hem hälisini bize haýyş etýärler. Halkyň bize şeýdip aýtýan tagultunlary elbette biz sungat adamsyny ýene bir ýola ruhlandyrýar. Hemem zähmede bolan höwüsini artdyrýar molim. Eýem ruhlanyp şol sözlerden soň ýene täze eserler döretmäge çalyşýar. Indi halkymyzdan garaşýanlar milli safiýetimiziň wasfyny söz bilen beýan etdik şu wagt. Indi aýdym bilen hem Dugtarym diýen şol owadyňy iýleşlemede serpa edip göwnüşini awlasak, sadanna molim Durjemal Çaňlyýewa baba hemem Saduralyny erkedýän ýöriýte öz ýokary okuw mektebiňizde bilim alýan talip ba, şol sadannalar bilen bilelikde birleşip şu owadan milli ýerde şol owadyňyzy halkymyza ýetirdiňiz. Ulu höwes bilen ýakup. Berdim düşman urdun
Köp sağ olun Aygül Molim. Biz özümüz şu wagt millilige ýugurlan şu owadan ýerde siz bilen töhfet edýär. Çay başynda gurrun edýär, aýdymlary, ifadalary iýleşlemede ýetirýär. Milliligimizde arkadağımız aýratyn ýol açda. Türkmen gelin gyzlarynyň geýýän her bir eşikleriniň bizim ýurdumyzda hasam lowurda öwüşgünniň başga bolýanlygyny daşary ýurtdan gelýän mihmanlar ýa daşary ýurtlara baramyzy garaýşlarynyň has ýokarda üýtgeşikdigini bu ýytanç bilen belleýärler. Türkmen gelin gyzlaryny wasp edýän aýdymlaryňyz amma millilikleri wasp edýän aýdymlaryňyz we bir milliliklerimiz hakynda söhbet etsek häzir mugallim. Biziň milli şaýteplerimiz, biziň milli egneşiklerimiz, şu egneşiklerimizdäki dürli gelin gyzlarymyzyň elinden öňýän ähli el kesdeler. Şonu dünýäniň ähli ýerine, ähli kunjaguna baraňda da ýa bolmasa bizine welaýatlarda, taparlarda bolubam çykyş edemizde her bir welaýatyň öz öwüşüni var da, şaýtepde alaňda da, biziň milli el kesdelerimiz alaňda da şu her bir welaýatyň kawra millilik bar. Umuman şu hallarymyzda da her welaýatyň öz bir gölüniň bolşy ýaly biziň el kesdelerimizde de bar da. Şoň üçin şu biziň ähli 5 welaýatymyzyň bir jemlenşen milli nagşlary elbetde her bir türkmeni, her bir halky hayrana galar ya. Tebäbi biziň gelin gyzlarymyzyň elinden dürler dökülüp şu nepit gödelligi döretýän bolsa elbetde biziň ähli sungatymyz gödel, biziň ýurdumyz gödel. Tebäbi gelin gyzlarymyz hemişe şu gödellikden ruh alyp ýaşaýarlar, lezzet alyp ýaşaýarlar. Tebäbi her bir edilýän işde sungat bar. Şo sungatyň içinde de her bir gelin gyzlarymyz ýaşap öz sungat eterini döretýärler. Onaňa mugallim akyllarlaryň bir aýdýar da gödelligi synap duýup bilmeň özüm sungat diýär. Onaňa aýdymy dinlemeň özüm sungat diýär. Elbette. Sad bilen töhfede yaman diýmeňler. Adam ata dünýä iňine badyr diýe. Her bir adam, her bir işe meşgul bolanyna aýdym tada hiňlenip, şol gödelligiň önüni duýman galýarlar. Onaňa mugallim bir ýola düşeňde ulagda barýakaňam aýdym dinläp gidýän bolyn daş ýolun ýakyn bolan ýalan bolýar. Elbette. Şu radio ýaýlymlaryna da hormatly arkadağymyz tarapyndan giň mümkinçilik döredilip bir näçe gyzykly gepleşikler goýberilýär. Halipalaň aýdymlaryny goýberýärler. Şonu şu sungaty höwes bildirýän ýaşaçyk dekinlerimiz şu aýdymlary dinläp bir näçe aýdymlaryň atlaryny bilip jaň etýärler. Şonu özleriniň näme bilen meşgullanýanlygyny oglanlar, gyzlar soranyny elbetde özleriniň kärlerini aýdyp berýärler da. Aýdyma höweslenip, hiňlenip şol etýän işleriniň bakmöýänligini aýtýar da. Siziň hem ýanky belleýişiňiz ýaly şu ähli ulagda bar, sen ýolda bar. Umuman şu aýdym bilen, saz bilen rowana bolsaň elbetde has hem ýoluňy aýdynlaşdyrýar, ýakynlaşdyrýar. Şu wagt milli aýdym sazymyz hakynda onda sazyň aýdymyň gudratly güýji hakynda gurrun edýär. Aýdymlaryňyz bilen gepleşigimiz dowam edýär häzir mugallim. Haýsy aýdym ýerine ýetirersiňiz? Türkmen gyzlar aýdym ýerine ýetirip beräýin. Ul howas bilen mugallim. Onda şol aýdym häzir biziň teleýaýlymyzda tomoşa edýän ýörükde gelin gyzlar üçin aýratyn sowgat bolar. Şol aýdym ýerine ýetirmeklikde size üstünlük arzu edýär mugallim. Şulatry kamaryň ýalkymynydyr, kesri ağüzüniň dalkymynydyr. Çillenin qara alkımındadır, Qollary hünerli Türkmen gyzlary. Yüreğine yadına talar dereni, Börkü öderkine koymaz göreni. Keremi, ekli ağıtıyarlı Türkmen gyzlary. Ay nazarlary aydan sıpan okyaly, nurana gözleri karamık yaly. Çiğitlen yar Türkmen gyzlary. Durmuş o bir ýaňyz gödellik paýyn, goýsuzsyz geçmesin her günüm aýym.
sağ olun Aygül Molim şuwat öz hoşallygyny beýan edýänler türkmen gelin gyýdylar, aýdymlar diňläp kalplarynyň köňlüniň teşniligini şol aýdym bilen ganyryň bolsalar gerek. Döwrewap saz gurallar bilen bilelikde dutar saz guralynyň owazynyň aýratyn jadalayjy güýjüniň badygyny Lukmanlar amaýdýa, alymlar amaýdýa, halifalar amaýdýa. Biziň beýik şahsiýetlerimizde arkadaky prezidentimiz uly hormat goýýar. Medeniýetimize we sunatymyza goşan halifalara guwanmagy, buýsanmagy haklydyr diýip belläp geçýär arkadagymyz. Aktymoly Pragynyň täze bir ajaýyp heýkeliniň bina edilip duranlygyny gördük. Şol heýkeliniň gelecekde medeniýet we sunat işgärleriniň hemem Maktumul Pragynyň şygyryet gününe açyljakdygyny arkadagymyz buýsanç bilen aýtdy. Eýem türkmeniň milliligi galkynýa şo taýda, medeniýeti galkynýa, şygyryety, edebiýaty, sunaty goýulan hormaty duýdugam olim. Medeniýetiň özi milletiň mertebesi bolup dur häzir. Şol Maktumul Pragynyň heykeliniň beýik ýerde bina edilmegi elbetde bize buýsanlardy medeniýet sunat işgärleri hemişe beýik Pragynyň sözlerine aýdymlar ýerine ýetirýärler. Bizim Maktumul atamyzyň sözlerine bir näçe halk aýdymlar ýerine ýetirýär. Ýöne häzir şu ýerde türkmen medeniýeti, türkmen sunaty diýen aýdym bar, şonu ýerine ýetirsem ýerine düşerim ka diýen. Medeniýet halkyň kalbydyr diýip arkada prezidentimiz täsirli eserinen bize sowgat etdi. Şol kitaplar eýem biziň ruhy dünýämize düşlenýär. Medeniýetimiz hakynda, sunatymyz hakynda gow jümleleri, onuň giden maglumatlar bize arkadagymyz serpa edip dur. Şoň üçin onda türkmeniň medeniýetini, türkmeniň sunatyny açykdan aýdyn beýan edýän, onda da Pragymyzdan wasp edýän şol aýdymyz häzir iýleşdirmede ýetireli. Soň söhbetimiz ýene çaý başynda siz bilen görüňdeşlik arkaly dowam edýär molim. Ulka wesele. Arkadağın bezim payga
Kitap bizim ruhumuzun açarı, ömrümüzün açarı. Kitap bizi geleceğe ta ruhlanır ya. Elbette hormatly arkadamynyň şa eserlerin bizi hemişe ruhlanır ya. Bize has hem ýakyn ene tagdym, mukaddetlige tagdymatly kitaby ilmide alanmazda şu eneň mukaddetligi, ene hemişe biz baş egip, tagdym edip, togap edip, enelerimizi mukaddeslik saýanyna aýdyp kitapda bir näçe sözler, bir näçe cümleler, bir näçe maglumatlar, riwayatlar bize sowgat etdi arkadaýymyz. Iň kämil dören eser ene hudisi belleýär. Elbette biziň hemmämiz ene hudisi bilen ulandyk. Ene hudisi her bir adamy maýil etýän tunga deseri. Ene hakynda, eje hakynda söhbet etmek hasym ýakymly. Ýöne şu ýerde ene hakynda bir aýdymma, şoň ýerine ýetirdim, hasam ýerine düşürip gatýan Ýakup. Ul howwet bilen muallim, ol aýdymlara bizem häzir hasam aýratyn, ul howwet bilen joşkun bilen orun berer. Sebäbi şahyrlanmadam, aýdymçylanmadam, taýdanlanmadam, ene hakynda, eje hakynda ençeme aýdymlar döretdiler. Şol aýdymlar siziň dörejülüňizde aýratyn ul oruna eýe bolupdy. Şoň üçin şol taýdy bilen, sözü bilen, keňi bilen baglanşdyrylan joşkun eserini häzir iýleşlemede ýetirýär. Soň söhbetimizi ene siz bilen çaý başynda gurumdaşyp arkaly dowam edýär. Ul howwet. Malayım yalvarışın madan yadımda Körümün bedeli keremenim sen Nirde bulsam senin köyün yanımda Ömrümün direği keremenim sen başın ağına Yürüklütin bağlalın yürek bağına Uğunur bıyın oğul mehrivanına Canım deyip söyün kebeminimdin Eneler ýylgyrsa dünýäm alaýar diýär şahyr.
enelen ýylgyrsına munasip bolan şol ajaýyp aýdymyz üçin size hoşarlyk bildirýär molim. Öz alkışmyzy aýdýar şu wagt dinläp oturan enelerimiz, ejelerimiz, hatda öz ejeňizem şu wagt aýdym dinläp ýylgyran bolsa gerek begenenler. Sebäbi ene kalbynyň aýratyn bir duýgusy bar, aýratyn bir jadysy bar, aýratyn bir çagasyna bolan söýgüsü bar. Ene kalby mukaddes ýa-da çaganyň kiçike çeken zähmetine ýa bolmasa görkezden gahrmançylygyna da ilkinji gowanyp begenip bilýän ene. Özüňizden bilýänsiňiz eýem çagajyklar dil açyp eje kaka diýende de gowanýaňa begenýän şol söz açyşyna enelerimizi, ejelerimizi wasp edýän şeýle aýdymlaňyzyň sany köp bolsun molim. Aýdymyňyz üçin hem köp sag bolun. Ine häzir siz bilen paýtagtymyzyň päkligi hakynda, Aşgabadymyzyň aklygy hakynda görüň etmek isleýär. Sebäbi arkadamyz şu owdan döwrümüziň paýtagtyny dünýä äşkär etdi. Ady alyslarda aýdym bolan Aşgabadymyz bar. Arkadamyzyň taýysyna Aşgabadyň agşamyna asman aşyk. Günnüz görmäne göz gerek. Agşam ýyldızlar ýere düşen ýaly, ışıklar bilen baýlaşdyrylan, ışıklar bilen taýlaşdyrylan gözel Aşgabadymyz bar. Sizem Aşgabadymyzy wasp edýän dutar taýat guralyny aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Arkadamyzyň Togod eden Ak şeherim Aşgabat adly kitaby zähmet çekýän ýeriňizde siz üçin aýratyn gollanma bolýan bolsa gerek şol kitaplarym. Elbette. Türkmenistan Paragatçylygyň we Ananşmagyň watany ýylyna hormatly arkadamyz Ak şeherim Aşgabat adly eterini bize Togod etdi. Bu eterim biziň okuwçylar tekjelemizi berýärdi. Biziň şäherimiziň waspyny etmäge söz gerek, görmäge göz gerek. Aşgabadymyzyň gözelligini gören haýranyny görmedik armanyna diýsem ýalňyşmadym kan diýen. Biziň gözel paýtagtymyzyň gözel ýerine Aşgabat Töwda we dynjaş merkezi açylyp halkymyza ulanmagy berildi. Şol Aşgabat Töwda we dynjaş merkezine biz öz çagajyklarymyzy alyp aýlamana gidenimizde de özümiz haýrana galyp beretdik. Sebäbi biziň dünýä bilen bäs etýän şeýle gözel Aşgabadymyzda ajaýyp gözellikler görüp ruhun heýjana gelýär, ruhlanýan. Her bir gözellikden sen sunwat adamty bolsaň gör kalyp, ilham alyp, joş alyp ýaşaýan. Men özüm anha şu Aşgabatda ýaşap, Aşgabatda işleýändigime begenýän. Sebäbi hormatly arkadamyz her bir sungat döredicilik işgärlerine şafer paýlaryny ýapýar, şat owatlaryny gowşurýar. Aşgabat şäheriniň şeýle ajaýyp merkezi binalardan öýli bolmagym, hormatly arkadamyzyň bize beren peşkeşinden nişan. Bizim paýtagtymyzyň gözelligini, päkligine gowanyp, gowy aýdymlar döretýär. Sebäbi biz her gün işe barýakak gözel Aşgabadymyzyň gözel binalaryny tyýynlap täze aýdymlar döreýär. Şol aýdymlarym elbetde halkymyzyň ruhuny ruh goşýar. Anha menim häzir şu pursatda ýerine ýetirjek aýdym biziň halipalarymyzyň döreden aýdymy. Mehriban arkadamyz halipalarymyzyň hem dörediciligine aýratyn hormat goýýar. Biziň halipamyz şu Maýkuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna zähmet çekýän professor, Türkmenistanyň halk artisti Atagelli Garýagdyýew hormatly arkadamyz Aşgabat şäherimizi wasp etýän aýdymy üçin şafer paýny ýapdy. Bizi diýsen gowandyrdy, sebäbi bizim şu halipanyň şatlygyna goşulyp, şatlygyny deň paýlaşdyk. Menem häzir şu gepleşikde 4 Guldur tadyna gelip ýaşyýyň sözüne döredilen Aşgabat adly aýdymy ýerine ýetirip bersem ýerine düşermi kadýan ýaky? Gowet bilen molim, ol aýdymlar hemmeler bilýär. Ýani siz aýtýyňyz ýaly Atagelli halipanyň ýerine ýetiren şol aýdymy hemme adamyň aňyna ýaşaýan aýdym. Eýem öňkü döwürde ýerine ýetirilen aýdymlar häzirki döwürde de ýaşap şolara arkadamyz täzeden jan berdi, şan şöhrat berdi. Şol aýdymlar şöhratlarny siziň hem şol aýtjak aýdymyňyza eýem Aşgabat, Aşgabat, canım Aşgabat diýip eýem keňi biziň gulagymyza gelip gidýär-de şol aýdym ýerine ýetirmek üçin de üstünlik arzu edýär molim. Sağ olun. Teyle çıktım köçelerine Aşgabat, tallanışyan gelin o kıyıların badır. Kömüller mülkünün daim köş kavat, peherler yanlanyan tağların bardır.
Gahrman arka dağımydyň jany sag, ömür uzak, belentbaşy aman bolsun. Ähli il ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri hemişe rowaçlyklary wetlentin. Köp sag bolun Aýgul muallim. Siziň ýagşy arzuwlaryňyza goşulýar. Döreçlüňizde de, zähmediňizde de, durmuşyňyzda da size uly üstünlikler arzu edýär muallim. Bugun gepleşigimizde gatnaşyp çay başynda tüýjü gurumlar etdik. Gow aýdymlary, sazlary ileşlemede ýetirdik. Şeýle täsirli sözleriňiz, aýdymlaryňyz üçin size aýratyn sag bolsun aýdýar. Janyňyz sag bolsun muallim, işleriniz rowaç bolsun. Sag bolun ýa. Anha hormatly watandaşlar, biz bugun Sunow Söhbetdeşligi atly aýdym sazda diňjaş gepleşigimiziň dowamyna Türkmenistanyň at gazanan artisti Maýykuly Wadannaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly muallimi Aýgul Ýagşyba bilen süýjü söhbetler taýýarlap size ýetirdik. Şu söhbetleriň dowamyna ençeme şirin aýdymlar ýanglanyldy. Döwletde diýarymyzyň wasby hakyndaky buýsunçlar ýaýlym arkaly size ýetirli. Şeýle söhbetler, şeýle aýdymlar, joşgunly gurulňlar arkadagly watanymyzyň toýlaryny bezesin. Owadan günnämizi bezesin. Mähriban prezidentimiziň jany sag bolsun. Alyp barýan ähli işlerine mydama üstünlük kimra bolsun. Mähriban adamlar şeýle ýagşy arzu umytlar size ýollap, bugunky Sunow Söhbetdeşligi atly gepleşigimiz geçir gutarýar. Gepleşigimiziň innik sanlaryna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.